Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky çäderlikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlarynyň gatnaşmagyny yurdumyzyň ýanyş energetik toplumyny alınıp barlayan işleriň ýagdaýyna başlanan iş maslahatyna geçirdi. Onun dowamyny garaşdyr döwletimiz ykdysat adamynyň beýlegim ösdürmek babatda öňde durýan wedipeler aral maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime TV gady daşary ýurtlara iýermegin ugurlaryny geljekde hasa ösdürmek meseleleriniň ähmiýetlidigini öňe çekip, bu wagtda ýöňde durýan wezipeleri ara alyp maslahatlaşmak kararyna gelendigini aýtdy. Şoňa bilen baglanykda döwlet başçylarynyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän energetika täzesi netijesinde ýurdumyzyň bu ýurda dünýäniň bir näçe döwletleri bilen netijeli hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny ösdürýän barada hatabat berdi. Vice-premier milli liderimiziň Türkmen TV gadynyň dünýä bazarlaryna iýerlen meçhullygyny artdyrmak hemde halkara gaz geçirjileriniň ugurlaryny giňeltmek babatda beren tawşyklaryny üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen degişli üzümleriň taýdaşyk işiniň üpçün ediljekdigini ananyrdy. Hormatly prezidentimiz öňümçüň diversifikatsiýalaşdyrmagynyň we sany ulgama geçirilmeginiň Türkmenistanyň ýalňyz energetika toplumynyň kuwatyny artdyrmagyň wajyp strategiýasy bolup durýanyny bellädi. Şeýlelikde ösüşleriň belentliklerine tarap anamly gadam rýan ýurdumyzyň ykdysadyetiniň taýdaşyk ösüşini ýalňyz energetika toplumyna möhüm orun degişdir diýip milli liderimiz bellädi. Hemde bir pudokda ýerine ýetirilýän işleriň häzirki döwrüň tarabyna alaýyk gelmegi, onu täsir tehnologiýalaryň ulanmagy bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligine üns çekdi. Şol wagtyň özünde Türkmen TV gadyny üstsaşy geçirýän ýurtlar bilen netijeli gatnaşyklaryň gösterilmegine, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirişleriniň gurulşynyň işçileşdirilmegine de zerur üns berilmelidir diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Bu wagtda vice-premier bir näçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Berdimuhammedow bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir günüň Türkmen döwletini hemme taraplaryndan ösdürmek boýunça täsirli oňun başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigine anamly şaýatlyk edýän ýatda galyjy ajaýyp wakalary besenýändigini aýdyp, ýeri ýarymyzyň ykdysadyetiniň kuwatlanmagy we pudoklaryň durnukly işiniň üpçün edilmegi ugruna ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Şoňa bilen baglykda ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplumynyň önemli kuwatlyklarynyň ösdürmeginiň, onuň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagynyň milli ykdysadyetimiz üçin beýikligini belläp, vice-premier neft gaz pudogynyň işini Alman gazananlary esatyny kämilleşdirmek, ýalňyz terişleriniň daşary ýurtlara berilýän möçhörlüğini artdyrmak meselelerining döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny aýtdy we bu urda alınıp barlayan işleri mundan meýlekde ösdürmek ugruna zerur tagallalaryň ediljekdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz uglevodorod serişleriniň ägir tulgorlaryna eýe bolan ýurdumyzda bu ýurda alınıp barlayan işleriň döwletimiziň ykdysat siýasatyna laýyklykda ösdürilmeligini bellädi. Häzirki döwürde ýalňyz energetika toplumynyň milli ykdysadyetimize eýilýän ornuny puhturandyrmak, onuň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir. Şunda täsir tehnologiýalaryň sany ulgamyň we pudoga degişli häzirki zaman almanyň gazananlarynyň işiň ulanmagy möhüm talap bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi we bu urda ýerine getirilýän işleriň iýdigderli gödegçilikde saklanmalygyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredow hatabat bermek bilen hormatly prezidentimiziň halkara ähmiýetli başlangyçlarynyň dünýä birleşigi tarapyndan giň gollawy eýe bolýanlygy, munyň şol başlangyçlarda tutuş adamzat ähmiýetli beýikleriň nazarda tutulýanynyň aýdyň beýanydygyny aýtdy. Şonuň bilen baglanykda milli liderimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň hemde beýleki halkara forumlaryň mejlislerine degişli meseleler boýunça Türkmenistanyň garaýşyny ençemegedek beýan edendigini aýdyp, vice-premier hormatly prezidentimiziň netijeli başlangyçlary esatyna 2008-nji we 2013-nji ýyllarda kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň energiýa serişleriniň ygtybarly we durnukly üstsaşy geçirilmegi hemde durnukly iş we halkara hyzmatdaşlygyny üpçün etmekde onuň hyzmaty hakkynda kararnamalar bilen berkitilmeginiň Türkmenistanyň we mehriban arkadagymyzyň halkara giňişligine kabraýanyň bilindi galýanyny aňladýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň dünýä derejesindäki energetika döwleti hökümine eýilýän ornunyň barha puhtulanýanlygy, bu wagtda ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplumyna möhüm ornuň degişdigini belläp, bu ýurda alınıp barlayan halkara hyzmatdaşlygyny köpügürli esasy ösdürmek üçin zerur tagallalaryň iýdigderli edilmeligini bellädi.
Şunun bilen baglanykda Türkmenistan tarapyndan öňe sürilen başlangyçlar 3-nji ýyldygyň beýik maksatlaryna ýetmäge hemde Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden 2030-njy ýyla çeninde ölçen ötüş wagatda gün tertibine laýyklykda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine gönükdirilendir diýip milli liderimiz belledi. We ýurdumyzyň halkary geňişliginde eýleýän orny mundan meýlekde putrandyrmagyň möhümdigine üns çekdi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli ýurdumyzyň energetika täýadatynyň netijeli ösdürilmegi arkaly halkary ähmiýetli taslamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şol taslamalaryň ataryna Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisini hem agdamak bolar. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz ýöne öňdürjüleriň, üstsaşyr geçirji döwletleriň we sarpejleriň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede alınıp barylmalygyny belläp, ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplamynyň mümkinçiliklerini ýoklandyrmak, şunda mawy ýalňyzyň daşary ýurtlara iýerilýän möçürlerini artdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy we burada degişli taşlyklar berdi. Döwlet başçylygynda ýalňyş energetika bolgan boýunça taýýarlanan 20 çörül taslamalaryň üstünlikli amala aşylmagyna üren jogapkärçilikli we himme taraplarynysy çemeleşilmeligini belledi. Hormatly prezidentimiz iş matagany jemläp, oňa atnaşanlara berk jan saglyk, maşgaly awadançylygyny we alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşylyk synawatynyň, UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi münasibetli köp sany gutdaw hatlar gelip gowşýar. Bu çözgüt 2021-nji ýylyň dekabr aýynda Paris şäherinde geçirilen UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasy gorap saklamak boýunça hökümetara komitetining 16-njy mejlisiniň dowamyny bir agızdan kabul edildi. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri gutdaw hatlaryny we telegramlaryny berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe milli liderimiziň başçylygyny Türkmenistanyň halkymyzyň gadymy mirasynyň goralyp saklanmagyna öwrenmegine hemde giňden wagt edilmegine önükdirilen giň erimli işleriň amala aşyrylýanyny belleýärler. Gottolar iýerenler döwlet başçylygynda milletimiziň medeni mirasyny hasyn baýlaşdyrmak, düýpli öwrenmek hemde halkara derejesinde giňden wagt etmek orduny ýygyderli taýlalar üçin tüýsürekden hoşalyk bildirip, milli liderimize berk jan saglyk, uzak ömür, berkarar watanymyzyň mundan beýlegem güllläp etmeginiň bekfidini alyp barýan işlerini uly üstünlikler arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlarynyň adynyň Mämmed wagtlady. Döwlet başçylygynda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň adynyň Babaýew Ingow ardawlaryny ýollady. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow şanly waka münasibetli ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Qilijew, Mämmedow, Meredow, Urazgeliýew, Pürçekow, Toýliýew şeýle-de ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligining baş direktory Şakyýew gotdylar. Döwlet başçylygynda Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri Ingow ardawlaryny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowr welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amanyeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anneberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow tüýsürekden we mehirli gutladylar. Milli liderimize ýurdumyzyň harby hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary gutdawlaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlawlary we salat aşklar geçirmek bardaky merkezi toparlyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärde şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Venanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mawtumlar adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağları himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirjisi direktory, Parakatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler tüýsürekden gutdawlaryny iýerdiler. Şuun Döwlet Medeniyet Merkeziniň mukamlar köşkünni dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşylyk synawatynyň, UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetde dabara geçirildi. Dabaran açyk meýdançydaky ajaýyp görnüşler bilen utgoşmagy himmelerde buýsanç duýgusyny öğretdi. Mälim bolşýaly bu çözgüt 2021-nji ýylyň dekabr aýynda Paris şäherinde geçirilen UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasy gorap saklamak boýunça
Hökümet Ara Komitetiniň 16-njy mejlisiniň dowamyna biragdan kabul edildi. Hemde şu ýylyň 30-njy ýanwaryna UNESCO-dan degişli guwanamanyň asyl nusgasy gelip gowuşdy. Mukamlar köşküne ýaýbangandyrlan sergi dawaral maslahatyň öz bolşly dowamy boldy. Ýurdumyň halk aýdym sasynyň köp ugurly dünýäsini ösdürmäge bagyşlanan bu sergide suratçylyň, dergärliň we senetçiliň döreden ýeterler şeýlede saz gurallary, kitaplar, fotosuratlar görkezildi. Hormatly prezidentimiň milli medeniýetimiz we sunatymyz baradaky eserlerine aýratyn orun berildi. Sergide görkezilen gymmatlyklar meşhur halk sadanalarynyň, türkmen halk sadyny wagt edijiliň dörejiligi barada görünmerýär. Bagşy sadanalaryň we dutar ýasamak sunatyny görkezen ustaatlaryň çykyşlary Halipa şähertlik täpleriniň münasip dowam etdirilýändiginiň aýdyň beýany boldy. Dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşylyk sunatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddedäl meden miratynyň sanawyna girdilmegi münasibetli çäreler dowam etdi. Goloyda ýurdumyň welaýatlarynyň türkmeniň agoý binalaryna bagşy sadanalan konsertleri teleýazygy görnüşine geçirilip ýaýlyma berilýär. Muzeýlerde we kitapxanalarda, konsert zallaryna, şeýle-de ýurdumyň ugurdaş okuw mekdeplerine we jemgyçilik guramalaryna maslahatlar, konsertler, sergiler, dörejilik duşuklary we köp sanly beýlik çäreler geçirilýär. Şanly waka bagyşlanyp sahna oýunlary, kino we telefilmler dörediler. Mukamlar köşküne ýygnananlar hormatly prezidentimiň şanly waka münasibetli türkmen halkyna iýeren gutlagyny uly ruhlançlyk bilen diňlediler. Döwlet başlarymyz Birleşe Milletler Guramatynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy bolan UNESCO bilen hyzmatdaşlyk beýtarap döwletimiziň daşary siýasatyna aýratyn orny ýelýär diýip gutlagyny belleýär. Milli liderimiziň belleýişi ýaly türkmen dutarynyň şyryny wallary berqarar döwletimiziň mukaddes garaşlygynyň we hemiçelik beýtaraplygynyň wasfy, parahatçylyk söýjüligiň, hoşniýetliliginiň we dostlugynyň mukam bolup ýanglanýar. Muňa ödeýi mukamlar köşküne ýurdumyň hökümetiniň agdalarynyň, medeniýet we ilim ulgamynyň, köpçülikliň habar berişleri işlerleriniň, jemgyçilik guramalarynyň, ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň ýollaşçylarynyň hemde wekilleriniň, dörejilik işgärläriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatyň we guralan serginiň mazmuny öz beýan tapdy. Hormatly arkadaşymyzyň taşyrygy boýunça welaýetlerden we paýtagtymyzdan aýratyn tapawutlanan çeper dörejiliň halk ustasy ýen ady münasip bolan dutar ustalarynyň atlary dawaral ýagdaýda yglan edildi. Olar döwlet başlanmada hoşallyklaryny beýan edip, şöhratly pederlerimiziň asylly däplerini münasip dowam etdirjekdiklerine hemde türkmen aýdym saz medeniýetiniň, halkymyzyň asyrlar boýy toý bayramlarynyň nyşany bolan bu saz guralyny döretmek üçin öz ustaatlyklaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandardylar. Kahraman arkadamyň atal kitabyny şägird Halipadan ozurmasa kär ýeter diýilýär. Geljekde bizim türkmen halkymyz özüniň dutaryny buýsansyn, gowansyn diýip bizim şägird Halipalyk ýolundan uğralyp halkymyzyň ýaşlarynyň içinden ýaş dutar ustalarynyň döremegiň, olaryň kämil ustalar bolup ýetişmekleri üçin bizim öz zähmetimizi gaýarman işleýär. Gözel ýurdumyz gün-günden ösýär, gözelleşýär. Toýlar toýa ulaşýar. Goýşa toýlarda türkmen utarynyň owady belentden ýanglansyn. Kahraman arkadaşymyzyň türkmen halkyny geljekde eşretli günlerde ýaşatmak üçin çekýän taýsyz tawallalar üçin, çekýän zähmet üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý türkmen utarynyň owady mundan belent ýanglansyn. Kahraman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun adamlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli senedimizi ýasaýan Halipa ustalaryň kalbyndan joşup çykýan gahryman arkadaşymyza bolan alkyşly sözler dawara gatnaşçylarda aýratyn täsir galdyrdy. Ýurdumyzyň baş drama teatrynyň artistlarynyň milli sanatymyzyň görnükli ustaatlaryna bagyşlanan dutar jany diýilýänler türkmene diýen edebi sazly çykyşy dawara ýygnananlar üçin ajaýyp sowat boldy. Bu ýerde guralan sahnada halkymyzyň hakydatyny ýyt galyran ady rowaýaty ugulan bagşydyr sazanalan keşipler görkezildi. Dutarçylar toparynyň halkyň arkadagyly zamanata atly çykyşy saz sunatynyň ajaýyp däpleriniň dowamatdygyny aýdyňlygy bilen görkezdi. Milli liderimiziň şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşylyk sunatynyň taryhyny, öz bolşly aýratynlyklaryny öwrenmek, dünýä ýaymak we geljek nesilleri ýetirmek mühim wezipeleň birdir diýen parzatly jümleleri dawaradaky çykyşlaryň özenlidi. UNESCO-nyň sanawyna giren dutarymyzyň
şany, şöhraty. Şol ýalan ajaýyp uwady bilen gahryman arkadaşymyzy hem sizi gurrunutlaýar. Siz gahryman arkadaşymyzdan başlanýar. Sebäbi halkyna saýy ol, halkyna hemra ol, halkyna iyi ol. Öz göwnüňden suwut çändir göwnler. Uzagyndan bolsun bayramly günler. Mert oğulny garşy alýa ak güller. Gahryman arkadaşym, mehriban arkadaşym. Yol boýundur saňa mehriban kıblaň. Şol nurdan alandyr ýagtsyn şulaň. Hemise gorasyn, bollasyn Allaň. Gahryman arkadaşym, mehriban arkadaşym. Şatlyk habarlar ýaşaýsa seni atarýar. Hüwüse hiyara ganat bağlaýar. Gahryman arkadaşymyň kalbynyň aýdyndygyny, mukamlygyny men hemise ýandyrýandyr. Şu ýerde Dutar hakkında 5 kelime sözi. Şun irden yadan tetirlen boyunca. Şu okayın. Yanlananda kakam düşüyor yadıma. Dutarını alıp geliyor yanıma. Kışam olsa öğürler gün yadıma. Sen milli denedin, sesli denedin. Kudratını şükür bakşı görkezdi. Arkadaşım onun vasfına geldi. Şeydi ben bilseniz Türkmen bey geldi. Sen milli denedim. Nepi denedim. Sen arşa elten beyk zaman var. Ömrümü uzatyan bilsen aman var. Seni ele alıp sayran gaynan var. Sen milli denedin, sesli denedin. Yaşadık sanını alsa yeter. Arkadağımı da sağ olsun yeter. Yanına sakini, mullayını getir. Sen milli denedin. Nepi denedin. Arkada oğlu dayanansın sen. Patan al, dünya, yol sana. Giyin sehrada, gülerekli gol sana. Sayra tutar, savlar sana, sol sana. Sen milli denedin, sesli denedin. Ömürlerde mana, maňa yorup. Gezme vardır, düzlerinde yorup. Aydımlarımı, çığırlarımı övrüp, aksam, durma sana arkada. Tamam. Şu mukaddesliğimizi, bizim mukaddes sunmadığımızı arşa oturup, dünya tanadan, hormatlap,
dünyanın in kımmatlıklarının yüreğine möhür eden, mehriban arkadağında takdim etyen. Şeyler ulu toy, buysonuçlu toy. Nähili ovad, nähili mukaddes ovad, dünyanın hayranı kaldıran mukaddes ovad. Biz nähili bagta eyet arkadağın. Anha, bursonu yarda, qıyğırlar karkara bollu. Anha sana arkadağlı, adat, asudu, parahat, dutarmının ovadı, bu kulup taklanyan, dövürdün, inni dünya yüzüne yan salyan. Sena olup yanlayan dövrü ettik Türkmenler. Allah'ım arkadağımın ömrü uzak bolsun, canı sağ bolsun, başı dik bolsun, yurda vadan bolsun. Şun şeyle bir ulu toy, arkadağım öz sungodunu, öz dutarmın ovadını, adat, asudu asmanın mukamını çalmağa, dünya yüzüne eşkar etti. Hemmemiz biliyez, arkadağımın nehil ustattığını, arkadağımız hemmemizin halifamızdığını, sungodunum ekli görünüşünü, durmuşunum ekli görünüşünü, ol ustad. Ha devletinin ocağıya çalana tutar kısağı. Ha devletinin ocağıya çalana tutar kısağı. Ha arkadağım ha toy tutuyara gindene yazıvat hatsağı. Ha arkadağım ha toy tutuyara gindene yazıvat hatsağı. Ha şöhret dile, ha şanti dile, yenide arkadağımız. Ha şöhret dile, ha şanti dile, yenide arkadağımız. Çıkış edenleň belleýişi ýaly berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň taýdy tagallary netijesinde milli meden mirasymyzy aýawly saklamak döwlet siýasatynyň ileri tuturlaýan ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzda halkymyzyň sağ-sunuwatyny öwrenmek hemde wagt etmek boýunça toplumlaryň işler alınıp barylýar. Almy gatnaşyklary ösdürmek, ýeri daşary ilim merkezleri we bu gurdaky halkara düzümleri şol sany UNESCO bilen giňden hyzmatdaşlyk möhüm ugurlaryň biridir. Döwletimiziň UNESCO-nyň hökümetary okeanografiýa toparynyň ýerini ýetirji geňeşiniň düzümine taýlanmagy, şeýle-de 2021-2025-nji ýyllar döwür üçin UNESCO-nyň halkara hidrologiýa maksatnamatynyň hökümetary geňeşiniň agdalygyna taýlanmagy, ýurdumyzyň belent halkara awraýynyň hemde Türkmenistanyň halkymyzyň öz bolşly meden mirasyny dikeltmek, gorap saklamak we wagt etmek boýunça siýasaty durmuşa geçirmäge berýän ähmiýetiniň aýdyň subutnamasydyr. Gadymy Merw we Könürgenç döwlet taryhy meden gorakhanalarynyň köne we täze nusoy galalarynyň görogly destançylyk sunuwaty, milli kuş depdi, aýdym we saz, şeýle-de türkmen halçylyk sunuwaty ýaly meden gymmatlyklarynyň UNESCO-nyň adamlaryň bütün dünýä mirasynyň sanawyny girdilmegi bu gurda alınıp barlayan giň erimli işleň misallary hökmüne bellendi. Çıkış edenler hormatly prezidentimiziň ýyly döwlet geler bolsatly eseriniň uly ähmiýetini bellediler. Bu eserde bagşy taýdanlanan köp taraply sunuwaty, köp asyrlyk çeperçilik diýipleriniň esadyna kemali gelen we her täze nesil bilen kemilleşdirilen ýokary derejeli ustatlygyň nusgasy hökmünde görkezilýär. Dawral şäherinde milli liderimiziň beýik türkmen sadanasy Şükürwagşy barada gurrun berýän. Parahatçylyk taýdy dostlyk, dogonlyk sadatly ajaýyp eserine aýratyn orun berildi. Meşhur Şükürwagşy kino filminden parçalar milli liderimiziň eserindäki parasatly jümleleriniň aýdyň beýanyny gurdy. Maslagda gatnaşçylar dünýäde dutar ýasamak senetçiligini, onna sağ salmak we bagçylyk sunuwatyny giňden wagt etmäge, halipa şähertlik diýiplerini pugtalandyrmagy we täze zehinler ýüze çykarmagy gönükdirilen çalsan wagşy atly täze beýatlaşygynyň yglan edilmeginiň ähmiýetini bellediler. Bu tarihler senedi 50 ýylyň ograk bäri çalýar. Olary şähertlemede ýetişdirýär, öwredýär. Şonu da bir şunu şeýle gowurýan kapdyýsek, şu bizim gowurşymyz gaty bärden ekenler. Hormatly prezidentimiziň şu ýyly döwlet geler bolýan kitabyny bir sunuwaty şeýle baha berýär. Men onu bilen tek başga türlü öwrenmeler gerek, söýmäni öwrenmäler pikir edýän. Men
Türkmen mukamlarını dinləyəndə özümün Türkmen umma büyüsöryan diye. Onun ağırda hiç şey aytmak mümkün değil. Onun ağırda hiç şey söylüğü yok. Biz elbette bağıtlı adamlar. Bize bir neyse kitaplar yazıp berýände, ile döwlet gelir bolsa diýen kitapta Sağın tarihi gerek mesela, sağın dörüşü gerek mi? Neyle halifalar geçipte şutaydı. Şunun hemmesini cevap tapmak bolýar. Barıp alıp okaymaly. Ol şoň üçin bir elimizden arkadaky prezidentimize ulu sağ bolsun aýdýas. Onun öwrelýäs, ol hakykatdan doğru manasyny bize halifalyk edýär. Bizim sağsınotunu ösürmekteki özümüze alıp başımızı şonu nädip derecede şonu öwretmeliligini bize öwrediýär. Şuatları bize yetiren milli dutar sağolumuzu dünya yayan şol dünyada özünü bir aklamağa, yerde yetirmeğe, şonu dünya yayratmağa ulu mümkünçülükler döreden hormatly prezidentimize köp sağ olsun aýdýar. Onun can sağ olsun, başı dik bolsun. Dawaraň dowamyna çykyşlar ýurdumynyň sebitleriniň bagşy tadanlarynyň birleşen toparynyň Wenan bagşylaryň tanymal halk bagşylarynyň kimde sunugat dünýäsine ýaňy adam matan aýdymçylygyň çykyşlary bilen utgaşdyryldy. Bu ýere ýygnananlar gadymy saat gurallarynyň şyryn owadlaryny, ýurdumynyň sebitleriniň saatlarynyň aýratynlyklaryny lezzet bilen dinlediler. Mukamlar köşkünün sahnasyna halk saallary we aýdymlary şeýlede berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň dörüjülük kuwatyny, mehriban topragymyzyň gözelligini wasp edýän häzirki zaman aýdymlary ýanglandy. Arkadagy Guwan ýana atly aýdym saatla çykyşy bilen tamamlanan konsert maksatnamasyna türkmen aýdym saat medeniýetini we oň parakaçylyk dörüjülük başlangyjyny şöhratlandyrmagy gönükdirilen dawaraň baş taglymy öz beýan tapdy. Dawara gatnaşçylary hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Hemde milli lidermide ymzanperwer ulgamda halkara hyzmatdaşlygy işeňleşdirmäge, milli medeniýetimizi ösdürmäge gönükdirilen siýasat üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle hem hoşallyk matlagy paýtagtymyzdaky Halkara Ahaltekaççylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alawa Aýtlar Assosiasiýasynyň merkeziniň mejlisleri dagyna geçirildi. Halkara Ahaltekaççylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alawa Aýtlar Assosiasiýasynyň merkezine guralan bu matlagat dutar ýatamak senetçiligi, dutarda ta salmak we bagçylyk sunuty diýilip atlandyryldy. Oňa hormatly mehmanlar bilen birlikde bu assosiasiýanyň ýolbaşçylary, hunärmenleri we agdalary gatnaşdylar. Çykyşlarda döwlet başdanymyzyň ýygydarly tagallalary netijesinde Birleşen Milletler Guramaty hemde oň etaty düdümleri, hususan Birleşen Milletler Guramatynyň bilim, ilim we medeniýet baradaky ýürütülüşdirilen idarasy UNESCO bilen gatnaşyklaryň üstünlikli üstirlýändigi, bu orada görülýän şäherlerin guwançly anyk netijeleri berýändigini ýatyly. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça şeýle hem oňyň hyzmatdaşlygyň netijesinde ýurdumyzyň taryhy meden gorakhanalarynyň birnäçeti UNESCO-nyň bütün dünýä miratynyň sanawyna girdirildi. Çykyş edenler bular barada aýratyn nykdamak bilen hormatly prezidentimizi bu uly daşar siýasy ýeňişi bilen tüýsürekden gutlap, milli liderimize alkyş we hoşallyk sözlerini guwanç bilen beýan edip, halkymyzyň özdeňçli meden miratyny gorap saklamak, köpeltmek hemde dünýäde giňden wagt etmek uğruna alyp barýan giň erimli işlerini täze uly üstünlikleri arzu etdiler. Hoşallyk matlagadynyň dowamyna mehriban arkadagymyzyň dutar ýatamak senetçiliginiň dutarda ta salmak we bagçylyk sunuwatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddedäl meden miratynyň sanawyna girdilmegi bilen baglykda milli we halkara giňişligine alınıp barylmaly işler barada beren tapşyryklaryna da ünsü çekildi. Şeýle hem çykyşlarda milli liderimiziň ahalteke bedewlerini feýitlemek sunuwatyny hemde Türkmen Alawa Aýtlaryny köpeltmek, milli aýratynlyklaryny we olary ýetişdirmek sunuwatyny UNESCO-nyň sanawyna girmek boýunça işleri dowam etmek barada beren görkezmeleriniň üstünde de durlyk geçildi. Muňa öýdi bu awraýly gurama bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň barha çuňlaşdyrylýandygyny aňlatmak bilen bir hatarda halkymyzyň milli we baý meden miratyna degişli gymmatlyklarynyň dünýä derejesinde barha ikrar edilýändiginiň subutnamatyny öwürler. Şoňa görä de bu gorda tagallar gaýrylmaly däldir diýilip aýratyn nykdaldy. Mundan başga çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ahlakly aladalary bilen türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny, şol sany ahalteke bedewlerimiziň we türkmen alawaýlarymyzyň şöhratyny hasy belende galdyrmak we dünýä ýaymak uğruna amala aşyrylany kimde häzirki wagtda ýerine ýetirilýän işler we öňde duran wezipeler barada da durup geçdiler. Şoň bilen baglykda çykyş edenler döwlet başdanymyzyň amala aşyrýan kimde durmuşa geçirýän beýgi işlerini, taryhy özgertmeleriniň nusgalyk mektepdigini nykdap, milli gymmatlygymyzy sarpalamaga, öwrenmäge,
barkilap saklama, gelecek netillere yetirmeye döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentime hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň dowamynda milli fazgurallarymyzyň hoş howady arkaly ýerine ýetirilen aýdym saatlar UNESCO-nyň adamlaryň maddedäl meden miratynyň sanawyna girdilen dutar ýasamak seneçiliginiň dutarda saat çalmak we bagçylyk sunawatynyň dawralanmasy bolup ýanglandy. Yurdumyzyň daşary siýasat idarasynyň geçirilen maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Gün tertibindäki meseleler boýunça pikir alşmalar netijeli tarapdan häsiýetlendi. Daşary işleri ministrligine Türkmenistanyň Hazar deňdiniň meseleleri boýunça Pudagara toparynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Mejlise Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň degişli orunmasarlary, birnäçe ministrlikleriň we ugurdaş Pudokyň idaralarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Mejlisiň dowamyna geçen 2021-nji ýylda Pudagara toparynyň amala aşyran işleriniň netijelerini garaldy. 2022-nji ýyl üçin şäherleriň meýilnamasynyň taslamasy aral maslahatlaşyldy we ileri tutulýan ugurlar kesitlemek boýunça pikir alşmalar boldy. Mejlisiň gün tertibine 6-njy Hazar sammitine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler hem girdildi. Bu urda sammitiň dowamyna garalmagy meýilleşdirilen resminamalaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça alınıp barlayan işlere seredildi. Türkmenistan sevitde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnuklygyň üpsün edilmegi, halaraka döwletleriň we olaryň halklaryň arasynda dostlyk, hoşnetli, goňşuçylyk gatnaşyklarynyň we giňişleýin öýdary hereketleriň pogtalandyrylmagy bilen bu urda geljekde hem netijeli işleri dowam etmekligi hemme taraplaryň agrarlylar. 31-nji ýanwarda hormatly prezidentimiz sanly ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşawdy, Lewapo, Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimizin öňde goýan jogapýarlyk wezipelerini durmuşa geçirmeň ýollary barasynda giňişen görüň edildi. Hemde wezipeler kesitlenildi. Ma'lum bolşýaly arkada prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçiren iş maslahatyna dutar ýatamak seneçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagçylyk sunawatynyň UNESCO-nyň maddedäl meden miratynyň sanawyna girdilmegi baradaky hoş habaryň gelip gowşanyny aýtmak bilen ähli türkmen halkyna tüý sürekden gutlady. Maslahatlarda çykyş edenler ýurdumyzda milli medeniýetimizi sungatymyzy ösürmekde hemde kämilleşdirmekde hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan işleriniň rugwaşlanýanyny bellädiler hemde dutar ýatamak seneçiliginiň onu saat çalmak we bagçylyk sunawatynyň dünýä derejesine ikrar edilmegi bilen gutladylar. Wilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda agykinleri ýyda etmek, owa senaga toplumyna häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini öpçün etmek boýunça alınıp barlayan işler hakynda giňişlerini gurulň edildi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň tohumlaryň ýa-da ekişine taýýarlanylşyna aýratyn seljerme berildi. Bu abatdaky derwayet wezipeler bir pursatym ünsün düşürülmeliler diýip maslahatlarda bellenildi. Mewsumlyň owa hojalyk işleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi halkyň arkadaly zamanasy ýylnyň ýokary netijelere beklenmegini öpçün eder. Maslahatlarda ýaz meýdan işlerine taýýarlyk görmegiň wezipeleriniň ýokary hil derejesiniň öpçün edilmeligi bellenildi. O wilayatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de aýratyn ünsü çekildi. Munyň özi ykdysady özgertmeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam eder. Ýeregeler bilen ýürüte şertnamalary boýunça gurulýan işler hemişe üns merkezine saklanmalylar. Wilayatyň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygyň milli tejribeleri ulanmak bilen ylmy taýdan ýola goýmagyň ähmiýetine de ulans berildi. Yer suw serişdeleriniň maksada laýyk hemde ylmy taýdan esaslandyrylan ugurlar boýunça peýdalanylmaly hakynda has giňişleýin gurulň edildi. Yerlere mineral we organik dökünler bilen guruplandyrmaga da yeterlik derejede üns bermek zerurdur. Maslahatlarda bellenlen maksatnamalaryň berja edilşi, owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleň ýagdaýy, gowaça, gök, bagça ekinleriniň, ýazlyk yer almasynyň hemde soganyň ekişine akçam taýýarlyk görmegiň wezipeleri barada aýtmak bilen çykyş edenler öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny taky kesgitlediler. Alınıp barylýan guruluşlar barada da maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Meýilleşdirilen imaratlary we desgalary öz wagtyna ýokary hil derejesine ulanmaga bermek hemde ýol guruluşy işlerini ýokary derejede alyp barmak hemişelik talapdyr diýilip çykyşlarda aýdyldy. Öňde durýan ähli wezipeleň berja edilmegi üçin mümkinçilikleň şertleň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçilikleri bolan goňç boýsançlaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň nowatdan aşar mejlisini geçirmekligi görülýän taýýarlyk onu seridiljek meseleleň il ýurt bekfidine gönükdirilendigini wagt etmekligi başlanan maslahatlary häzirki günlerde giňermerli.
Olarda vatanımızın beyik üstünlüklerinin, diyarımızın iktisadi kuwatını hasam poturlandırmağı, halkımızın durmuş derecesini yokulandırmağı gönüktürülen özgörtmelerin ähmiyeti düşünürliýär. Häzir Kuwata Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzalarynyň gatnaşmaklaryny ýurdumyzyň welaýetlerine, Aşgabat şäherine, halk maslahatynyň meclisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça yerli wekilçilikli häkimiýet we öz-özüňi dolandyryş edaralary bilen bilelikde işler anyp berilýär. Olarda halk maslahatynyň meclisiniň döwletimiziň syýasy jemgyýetçilik durmuşynda tutýan ornuýup, ýurdumyzyň milli demokratik ötüş ýoly barada şeýlede şu ýyl Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmegine 30 ýyl dolmagy bilen baglanşykly esasy kanunumyzyň many mazmunyny we kadalaryny, esasanam adam hukuklaryny hemde azatlyklaryny goramak babata anyp berilýän işleri halk köpçüligine giňden wagt etmek boýunça çäreler toplumy durmuşa geçirilýär. Bu işlere ýurdumyzyň syýasy partiýalary, jemgyýetçilik birleşikleri hemde ýyl syýlygly adamlary işen gatnaşýarlar. Döwlet adam düşündirdiýän syýasaty alyp barýan berkarar döwletimizde döwlet başdanmyzyň parasatly başdanlygynda durmuşa geçirilýän işler ýurdumda ösürmek täze maksatnamalary adamyň hal ýagdaýyny we ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmaga ýardam eder. Häzirki döwürde azyk bolşulum döretmek boýunça täze mümkinçilikler peýda bolýar. Ol ýokary netijelerin gazanmagyny üçin edýär. Bu ýagdaý milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly ötüşi eýe bolýanyny äşkar edýär. Häzirki döwrüň bazar ykdysady şertlerini önümçiligiň bäkfitli ýöredilmegi esasy wezipedir. Türkmen haritlarynyň daşary ýurt bazarlaryny uly orun tutmagyny da aýratyn üns berilýär. Şu nokta nazardan işlerinde urwap guraýan kärhanlaryň birim Balkany welaýatynyň bereket etrafyndaky Nurly meýdan daýhan hojalykdyr. Häzirki günlerde bu ýerde jüýjeleriň, towuklaryň, ýumurtgalaryň önlenirişi degişli tertipde alınıp barylýar. 2022-nji halkyň arkadaky zamanasy ýylynyň ilkinji, ýagny ýanwar aýyna bu toplumda çykarylan jüýjeleriň başdany 413.544 etdi. Nurly meýdanda ýakan hojalygyna şu ýylyň ýanwar aýyna eti ugurly broýler jüýjeleriniň 162.392 önürli. Toplumda tamamlanan aýda imitlik ýumurtgalaryň 987.150-siniň önürilmegen bellälikdir. Äkli taraplaryň sağlaşykly işleri ýokary netijelerin gazanmagyny üçin edýär. Häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň önerilmegi bilen ýurdumyzda ýokary ykdysady netijelerin gazanmagy boýunça alınıp barylýan işler köp ugurly kätete bolýar. Bu ýagdaý hormatly prezidentimiziň degişli urda kesgitýän wezipeleriniň durmuşa geçirilýändigini alamatlanyrýar. Köp ugurly işler alyp barýan bu toplumyň bir ýylda 12 million etlik jüýje çykarýan inkubator önümçiligi hereket edýär. Ýylyň dowamyny 18-20 ming tonna çeli ýokary hilli äkli talaplara laýyk gelýän istegli towuk eti bu toplumda önerilýär. Bir wada köp meşhurda jüýjeleriň önerilişi boýunça ýurdumyzda hem de sevitdi. Ilkinji bolan bu toplumy kesgitlenen wezipeleriň tapgyrlaryň ýerine ýetirmek bilen dogry güýjüni işledilýär. Nurly meýdanyň Niderlandiýanyň, Belgiýanyň, Fransiýanyň, Italiýanyň degişli kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy Türkmenistanyň dünýä ýurtlary, hususan Ýewropa Birleşigi bilen giň erimde iş alyp barmakdaky üstünligini görkezýär. Ähli talaplara laýyk gelýän halkara guwanamalary münasip bolmagy, Nurly meýdanyň önümine bolan ýokary istegi kesgitleýär. Içerki bazarda dislapdan gepleşiklerin geçirmegi önümü yerleştirmek babatda sağlaşykly işin ýoly goýulanlygyny tasdiklaýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçilik gollamak boýunça amal aşyrýan özgörtmeleri Nurly meýdanda ýakan hojalygynyň işgärlerine täze üstünlikler ruhlandyrýar. Bu hojalygyň ýyllyk kuwaty 75 ming tonna barabar bolan iýim öndürýän kärhanasy ýeki täkli bilen tapawutlanýar. Bu ýerde saýarlanjak iýimler towuklaryň sagdyny talaba laýyk ösmegine ýardam eder. İçerki bazaryň üstüne uwrunlyp jüýjeler towuklary niýetlenen ýürütülüşdirilen ekologiýa taýdan ören arasy iýimleriň hojalygyň özüni artan mukdaryny ýurdumyzdaky urdaş toplumlary uğratmak we eksport etmek meýilleşdirilýär. Köp ugurly işler alyp barmakda öňde barjylar öwürleýän Nurly meýdanda ýakan hojalygy hormatly prezidentimiziň milli ykdysadyýetimizi köp taraply esaslarda ösdürmek boýunça kesgitden wezipelerini ýerine ýetirmekde nusgalyk işler bitirýär. Munyň öňde degişli urda täze mümkinçilikleriň ören köpdigini, olaryň amal aşyrmagy ykdysady netijelerini gazanjakdygyny tasdiklaýar. Ýurdumyzyň iş ýurt telekeçileri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýmak bilen hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň içerki bazarlaryny ýokary hil azyk önümlerinden üpsün etmek baradaky öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmäge sallamly goşant goşýarlar. Mar şäherindäki Merjen şokolady husus kärhanasynyň işçileriniň halkyň arkadaly zamanasy ýylyny öndürýän alçy harit nişanly azyk önümlerini halkymyzyň uly isleglerýän haritlarynyň hataryny gözlemek bolar.
Gahman arkadamyzyň taýsy tagalalarının netijesinde ýurdumyzda keçi we orta telekeçiligi ösürmek barada amala aşyrylýan işler, işewur telekeçileriň halkymyzyň azyk önümlerine bolan isteklerini kanagatlandyrmak babatda alyp barýan işlerini uly badalga berýär. Hususy kärhanalaryň işçileriniň gujur gaýratly çekýän zähmetleri netijesinde bagtyýarlyk döwrümizde öndürilýän azyk önümleriniň görnüşleri barha artýar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Mar şäherindäki Merjen Şöklesi hususy kärhanasynyň işçileri azyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürmek işlerine münasip goşunt goşýarlar. Bu kärhananyň çörek we süýji kökü önümlerini öndürýän önümçilik bölümü daşary ýurdun belli kompaniýalarynyň täze tehnologiýaly enjamlary bilen öpçünedilenler. Şunuň bilen birlikde kärhanada täze iş orunlary hem döredildi. Kärhananyň önümçilik bölümine oturdulan täze enjamlaryň kömegi arkaly bu ýerde alçy harit nişanly, mekkejewin taýajyklarynyň, çipsilaryň, goradylan çörek bölejikleriniň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Döwrewap enjamlaryň her günü ortaça 3000 kilograma goly azyk önümlerini öndürmäge mümkinçilik bar. Ýa-da şu zähmetiň netijesinde günnelik öndürilýän mekkejewin taýajyklary, çipsiler, goradylan çörek bölejikleri ýaly azyk önümlerini, qaqadylan towuk, şoklat hemem peýnir ýaly önümleriniň tagamlary berilip, olar döwrewap gaplara gaplanylýar. Önümçiligi täze tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen geljekde öndürilýän azyk önümleriniň möçürlerini we görnüşlerini hassa artdyrmagy göz öňünde tutýan işewurlar şu günler tutan ýerle zähmet çekip, öz öndürýän ýokary hili azyk önümlerini içerki bazarlarymyza çykarmak arkaly ilatymyza ýetirýärler. Ýurdumyzyň bagtlyk adamlar bilen ösüşlere göwünler galkanyp zähmet çekýän hususy kärhananyň işçileri telekeçiligi ösdürmekde. Bazar bolçulugyny öpçün etmekde amala aşyrýan döwlet ähmetli işleri üçin Mehriban alkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 1 fevralda saat 20-den 2 fevralda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyş bolaň. Balkın welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolma mümkin. Gün ortagy norddan 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesinden 0-dan 5 gradus şelim maýly. Gündüzine 13-18 gradus. Kenarak taraplaryna bolsa 5-10 gradus maýly bolar. Ahly welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup az kem ýagşy ýagar. Gün norddan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesinden 1-6 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Mar welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup az kem ýagşy ýagar. Demrat kunmatardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesinden 2-7 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ýagşy ýagar. Demrat kunmatardan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesinden 1-6 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýly bolar. Daşawd welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolma mümkin. Demrat norddan 6-11 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesinden 1-6 gradus sowuk, gündüzine bolsa 5-10 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup norddan 9-11 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesinden 1-3 gradus, gündüzine 13-15 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 2-sini magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Ediz watanaşlar, gyş basynyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazar alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýleki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan sekil göterim artmagy howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maksat berýär.
Howpsuz bolan 2 metr ara çay berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban ileşler. Bulary berja etseňiz, ýylyň istenik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşerýär. Ýakly tüşüň özünni bolsa halkyň bähfidi we. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,